Halkamyzyň köp asyrlardan bäri dowam edip gelýän müň uguşgyny aýdymsaz sunugatyny ösdürmekde, halifa şägertlik ýoluny dowam etdirmekde uly ähmiýeti bolan ýangnan diýarym bäsleşiginiň Mary vilayaty boýunça geçirilen tapgyry Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyjdaýan mahsus aýdymsazlary wetlenli. Türkmeniň Agoý binasynyň daş döwrüne bagtýarlyk ruhyna wetlen bu bäsleşige medeniýet we sunugat satlary, dörüjlük işgärleri, jemgyýetçilik ulgamynyň wekilleri, bilim, sağlığı goraş, sport ulgamynyň işgärleri hinde vilayatyň bagtyar raýatlary gatnaşdylar. Beren çoğuşgymdan ýerine ýetirilen her bir çykyş dawaranyň şowkuny artyryp, halkymyň bagtyar ertiyeniň aladasyny diýen hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymda hemem türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatyrmaşlygy gahrman arkadamyda alkyşlar bolup ýaňlandy. Bäsleşikde has sapatlanyp ýokary taýýarlykly çykyş eden iki sany aýdymçy emin agdalar tarapyndan ýeňijiler diýilip oglan edildi we ýaňnan diýarym bäsleşiginiň döwlet derejesine geçiljek tapgyna atlaşmagyna hukuk kazandylar. Bäsleşigiň ýeňijilerine we atlaşan dikin aýdymçylara hormat prezidentimiň adyndan gymmat bahaly sowgatlaryň dawaraly ýagdaýda goşulmagy ýaşlaryň kalbyna ýatyljak majak täsirler galardy.